Nikahyň bir geň gürrüňleri bar, jemagatlar. Diňläň. Inne nikahal kuffar abqahu ulamauna. Qala Allahu azza we jel we imraatuhu hammalatal hatab. Fiqh Hanafida biziň fiqhymyzda, biziň mesele Ymam Agzam Ebu Hanifäň halal haram hökmünde Bir kafir adam menen bir kafir zenana ýa gyz izdiwaç etse, jübtlense nika gyýsalar, şolaň nikasyda ba nikalary nikah diýmeli. Bilýänsiňiz Tebbet ýedä Ebi Lehebin we tebde ba. Hudaý Taala Ebu Lehebiň zenanasyna we mraatuhu diýe, Ebu Lehebiň heleýi diýe şo. Ebu Lehebiň zenanasy diýe. Ýagny şu Ebu Leheb kafir-de bolsa, Zenanasy kafir-de bolsa, şoň zenanasy da şo. Şolaň nikahlary nikah, şolaň är-heleýlikleri är-heleý Allaň ýanynda hesap bolýar-da. Beýle nikah bir ulukan gürrüň. Ýagny, sadaja mysal aýdaýyn, hamana bir är-heleý kafir musulman bolsa-la, hop, geliň deslap nikaňyzy täzelemi diýmeli däl, gerek däl. Şu öňki nikahlar bolýar-da. Çyn ulukan mesele haşa. Inne nikahal kuffar abkahu ulamauna. İmam Azam Ebu Hanife'nin hükmünde, mezhebinde hamana bir är-heleý musulman bolsa, ozal nikahlary bar da, akt edipdirler. Jübtlenipdirler. Şo nikahlary nikah, indi musulman boldy, ýene şo är-heleý geziberiň diýmeliler. Inne ibnetel Welid kânet tahte Safwan feeslemet ýewmel feth we harabe zewjuha febe'asen Nebi sallallahu aleýhi we sellem ileýhi emanen hatta esleme Safwan westekarril mer westekarretil mer'et bizaliken nikah indehu. Safwan diýip bir adam zenanasy musulman bolýar Mekge-i Mükerreme feth bolanda. Är gaçyp gitýär. Zenanasy musulman boldy, äri gaçyp gitdi. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam zenanasyndan bir zat iberýär. Ozal bir pygamberimiziň ýaşaýşynda kamil geçdi bu gürrüň. Zat diýjekkä gelasyn diýýär şo Safwan. Soňra musulman bolýar. Ýagny zenanasy barýar, sen gorkma şu Muhammetden diýýär, aleýhissalatu wesselam. Heýlemi diýýär, musulman bolýar. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam şo nikah bilen geziberiň diýipdir. Nikalaryny täzelemändir-de. Ýagny nikah jübtlenmek kafirliň arasyndaky nikah-da şo nikah-da. Ajaýyp bir geň zat-a şu. Ondan çürim Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh aýdýar, Men Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamdan bir gürrüň eşitdim diýýär. Kale sallallahu aleyhi ve sellem Harajtu min nikahin ve lem ahruc min sifah min ledun Adem ila en veledeni abi ve ummi lem yusibni min nikahil jahiliye şey ma veledeni illa nikahun ke nikahil islam Raw ahrajahu Ibn Sa'd. Hezreti Ali aýdýar, radiyallahu anh, Pygamberimizden eşitdim diýýär. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdy. Hezreti atamyz Adamdan bäri pygamberimiziň kefşi. Tä şu Muhammet pygamber aleyhissalatu vesselam dünýä gelýänçä dädesi, dädesiniň dädesi, atasynyň atasy, atasynyň atasy, jet der jet, tä atamyz hezreti Adama barýança tamam nikahly gaýtdy meň atalam diýýär. Aýny şu musulmançylykdaky nikah ýaly. Musulmançylykdaky nikah näme? Deslap guda bolmak, Mähir kepleşmek, agd etmek, jübtlenmek. Hiç nikahsyz ýerden atasyzdan bärik geçemak diýipdir. Allah arassaja geçirdi meni diýipdir. Nikahyň hormaty-da. Kafir-de bolsa nikah, nikah nikah-da. Akytlary dogry-da şolaň. Bu barada ahyrky kep aýdaýyn. Ajyp bir geň zat nikahyň gürrüňinde. We fil eşbah libni Nujeým Misri Hanefi Leýse lena ibadetun şuriat min ahdi Adem ilel an thumma testemirru fil jenne illel iman wen nikah. Fykh Hanefide bir gürrüň bar, ulamalaň aýdan kefide. Atamyz hezreti Adamdan tä şu mahalky oturyşymyza çeli. Şu mahalky oturyşymyzdan kyýamata çeli, jennetde-de ebede çeli bir iki däne, iki sany ybadat mydam ýörüýär, başgasy ýok diýipdir. Biri iman, biri-de nikah. Jennetde-de nikah ýörüýär diýipdir. Nikahsyz bolmaýar diýipdir. Atamyz hezreti Adamdan bäri tä kyýamata çeli jennetde-de ebede çeli nikah bar diýipdir. Illel iman we nikah. Biri iman, Allaha, pygambere iman, biri-de nikah, jüftlenmek, akyt. Meselen jennetde teklif ýok-da araza tutmaklar ýa zekat bermekler. Allah seň boýnuňa teklif ýok. Nikah bar-da. Nikahsyz bolmaýar-da. Hormatyna ýene bir bar aýdaýyn. Hezreti Adamdan tä kyýamada, kyýamatda-da jennetde ebede çeli iki zat bile ýörüýär. Biri iman, biri nikahda. Geleýli atamyz hezreti Adamyň gürrüňine. Wa fi semtin nujum fekale Adam ýa Rabbi inni ahtubuha ileýke. Birniçe ulamalar taryh kitapda aýdypdyrlar. Hezreti Adama Allah tarapdan öwredilipdir. Türkmen gudalyk diýýär, hasdegary ýetmek. Hezreti Adama gursagyna guýulypdyr, gudalyk ugruna düşmek, hasdegary ýetmek, istemek. Ýagny geçen hepde geçdi, enemiz Hewene halk bolup Hezreti Adamyň ýanynda otyr. Hezreti Adam görüpdir, beter özüne meňzeş ynsan we meň süňkümden, ganymdan, etimden diýipdir. Ýakynragyna barypdyr, perişdeler aýdypdyr, nikah ýok diýipdir. Oňam Hezreti Adama öwredilipdir, istemek, hastegary gudalyk etmek. Eýesi, ene-atasy ýok haýwanyň. Eýesi we hemmämiziň eýämiz Allaha Züljelaldan iste diýipdir. Bir niçe ulamalar aýdýar, atamyz Hezreti Adam aýdypdyr, Eý Rabbym Allah, senden isteýän, şu ýaradan bendäňi, höwenäni maňa jüftle diýip. Birniçe ulamalar-da aýdýar, Jibril Emin, Jibril perişde, atamyz hezreti Adam tarapdan Allahy Züljelaldan istedi, Eý eýämiz Allah, Adam Adam tarapdan gelýän, Adam tarapdan aýdýan, Sen eýämiz Allah, şi hewenäni Adama jüftleseň diýip. Meselen, şu mahal bir oglanyň Ýaşulusy, ýa dädesi, ýa agasy şul tarapyndan bir gyzyň dädesine, ýa doganyna, ýa agasyna, ýa enesine eşitdirýär-de, Men palanyň tarapyndan geldim diýip. Oňa ulamalar aýdýar, Hezreti Adamyň özi aýtdy, Eý, Rabbym Allah diýip, birniçe ulamalar aýdýar, Jibril Emin aýtdy diýip. Fe Rabbul Alemin el Weli wel Melaiketu humuş-şuhud. Hewenäň welisi Allah Zülcelal we ferişteler-de şaýat bolmaly nikahdan çürim. Eý jemaatlar beter azamat gürrüň ha. Eý jemaatlar nikah gürrüň beter azamat gürrüň ha. Eý jemaatlar gyssa eşitmek geçirmeli däl ha muny. Ýönekeý zat ýok ha. Ýöne heý zat ýokmuş ha. Ýönekeý zat ýokmuş. Allah dinine hormat goýmany bizlere öwretýär, bildirýär. Allah Zülcelal Hudaýyň ýanynda höküm hökümmüş ha. Allahyň ýanynda halal halal we haram harammyş ha. El halalu ma ahlalta wel haramu ma harramta we dinu ma şera'ta wel emru ma qadayta wel halk halkuka wel abdu abduk we entallahur raufur rahim. Halal Allah Zülcelalyň halal eden zady we dogry däl diýip haram Allah Zülcelalyň haram eden zadyda. Bir nikahyň hormatyny gözle. Aý siz bahem boluberiň oglanşyňyza nikah ýörüjek diýip o jür edilmändir. Ferabbul alemin el weli wel melaiket eş-şuhud. Gyzyň eýesi Allah Zülcelal, hewenäň eýesi. Perişdeler de şaýat. Öýlenjek ýigit adam, adam da Hezreti atamyz Adamda. Wa kâle teâlâ li Adem hâzi sadâka ameti. Allah Zülcelal aýdypdyr, Men ýaradan bendäm Hewene, biz öz dilimizden aýtýas Hewene diýip. Muňa mähir bermeli diýipdir. Fi ba'di riwayat qala Adam fema ridaka lidalik ya Rabbi. Qala Allahu azza we jelle mardati an tuallimaha ma'alima dini we qila şey'un ahar. Atamyz Hezreti Adam aýdypdyr, Eý Rabbym razyçylygyň nämedir? Näme mähir bereýin diýip. Birniçe ulamalar aýdýar, Allah Azzeljelal aýtdy, Hewenäň mähri şoňa din öwret diýipdir. Atamyz Hezreti Adam ylymda, ma'rifetde öwde bolan beýik pygamber-da. Perişdeleň bilmeýän zadyny bilýänmiş-da. Allah Züljelal aýdypdyr, Şi zenanaňa mähriýesi şi, şuňa mesele din öwret diýipdir. Bir niçeler başga zat aýtýarlar, haýsy-da bolsa, Ve fi tarihil hamis ve hâzihi hutbetu nikah Adam ve Hawa. Bir taryh kitapda nika gyýlanda şonuň hutbasyny aýdypdyr. Şu mahal nikahda Nebi Ekrem aleýhissalamyň hutbasy, sünnet hutbasy Elhamdülillah Innel hamdelillah nahmeduhu we nesta'inuhu we nestagfiruh Na'udhu billahi min şururi anfusina we min seyyiati a'malina Şu mübarek hamdda Mübarek aýat okulýar. A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Ýa eýýuhan-nasu ittaqu rabbakumul-lezî halakakum min nefsin wâhide we halaka minhâ zewcehâ we besse minhumâ ricalan kesîran we nisâ'a. Wettaqullâhellezî tesâelûne bihi vel-arham. İnnallâhe kâne aleýkum rakîbâ. We atamyz Adam ataň nikasynda-da hutbany Allahy Züljelal aýdypdyr. Şu taryhyň aýdyşyna görä. Eşdiň hutbany. Gaýta aýdaýyn hutbany Allahy Züljelal aýdýar. Eý jemaat ne bir nikahyň gürrüňi azim mesele boldy haby. Çyn agyr gürrüň haby. Nikahyň hormatyny saklamaly ha. Kaş jamiýi beşeriýet hemmesi diňläp siz ýanak eşdip duran bolsaýdy şu gürrüňi. Kafir musulman nikahyň hormatyny bilseýdi. Sowatly sowatsyz bilseýdi. Hutbany Allah Zülcelal aýdypdyr, diňläň. Elhamdu senai wal azamatu izari wal kibriyau ridai wal halk kulluhum abidi we imai Ya melaiketi we hamalete arşi we sukkane semawati inni zewwejtu Hawa emeti abdi Adem bedi'a fitrati we sun'u yedi. Allah Zülcelalyň aýdan hutbasy. Elhamdülillah aýtmak meni öwmäň ýoludyr diýdigi. Ululyk, ululyk, azamat ki hiç bir mahlukda ýok ululyk meniň eginbaşymdyr diýipdir. Bizler düşünmeden çürim aýdylýan gürrüňler daby. Biz eginbaşymyz bar. Allah Zülcelal aýdýar, meniň köýnek balagym kibriýa ululykdyr. Ynsan biziň haklymyz düşünişimize görä aýdylmakdyr. Tamam mahluklar meniň bendelemdir diýipdir. Eý, perişdelem diýipdir. Eý, arşy göterýänler diýipdir. Eý, asmandaky perişdeler, şaýat boluň diýipdir. Men mahlugym, gyrnak bolan zenany bolan Hawwany şuny jübtledim, mahlugym we geň edip özüm ýaradan bendäm Adama şuny jübtledim diýipdir. Ine bir-de hutbasy. Ine atamyz Hezreti Adam we enemiz Hewenaň jüftlenmesi. Bir niçeler soraýandyr, Hezreti Adamyň nikasyny kim gyýdy diýip. Şu taryhlaň aýdyşyna görä Allah Zülcelal jüftläpdir. Perişdeleriň şahydy bilen. Eýämiz, Halygymyz Allah Zülcelal nikah edipdir. Jüftläpdir. Perişdeleriň şahydy bilen. Bular är-heleý boldular. Asmanda tamam tamam mahluklar eşitdi we bildi bularyň är-heleýliklerini. Kabul Ahbar diýip, Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň zamanynda bir ýahudi alym barmyş. Kän şi aýtjak gürrüňimde Taryhy Demeşk we Siýeri A'lamun Nubala Allama Zehebiňki. Kabul Ahbar diýen adam. Pygamberimiziň aleýhissalatu wessalamyň zamanynda bir ýahudi alymmyşdyk Ýemenden. Bir niçeler aýdýar, Pygamberimiz aleýhissalatu wesselama musulman bolmana gaýdypdyr, ýolda gelýärkä Nebi Ekrem aleýhissalam aýryldy diýip eşidýär. Bir niçeler aýdýar, Ebu Bekr Syddygyň zamanynda geldi, bir niçeler aýdýar, Hezreti Alyň elinden musulman boldy Ýemende, bir niçeler-de aýdýar, Hezreti Omaryň zamanynda geldi Medine-i Münewweräge. Ýöne şu bar Nebi Ekrem aleýhissalamy görmändir. Alymyş. Musulman bolandan soňram musulmançylygynda mäkämmiş, dininde gaýymyş, min nubelail ulema, hem alymyş, alymlygyň-da zeriň hilindenmiş, hakyllymyş. Min ewiýetil ylm, şoň özi bir ylmyň gabymyş, gursagynda ylym känmiş. Ýahudylaryň kitaplaryna-da ýetikmiş. Şony eşidende, aý ýog-a ýalandyr bu diý, ýo dogrudyr diýmäne-de ökdemişdik. Aý ýo ýalandyr bu gürrüň diýmäne, we ýo dogrudyr bu gürrüň diýmäne, hulasa fil jümle ökdemiş. Bir zereňliginden, alymjygyndan bir dänesini aýdaýyn bir teberrik. Bir wagt Ýemende Hezreti Ali razyýallahu anh hutba okapdyr. Adamlara gürrüň beripdir. Bir Ka'bul Ahbarda başga bir ýahudi alym bilen beýrräkde gulak asyp oturanmyş. Ýör eşiteýli, diňläýli, bular-da gelipdir. Hezreti Ali razyýallahu anh gürrüň berjek, bir Ka'bul Ahbarda başga bir alym adam bilen ol kenarda diňläp dur. Hezreti Ali aýdypdyr. Inne minen nas men ýubsir bil-leýl we la ýubsir bin-nahar. Gürrüň berip durka aýdypdyr şeýle. Bir towar adamlar gije görýändir, gündiz görýän däldir diýipdir. Geň zat-da. Hezreti Ali aýdypdyr, bir towar adamlar bardyr, gije görýändir, gündiz görýän däldir diýipdir. Ýaňky Ka'bul Ahbar ýanyndaky alym adama näme diýipdir? Dogry aýdýar diýipdir. Oňam Hezreti Ali gürrüňiniň yzynda aýdypdyr, Wa minhum men la yubsiru bil-leýli we la bin-nahar. Bir topar adamlar bar, gije-de görenak, gündiz-de görenak diýip. Oňam ýaňky Ka'b al-Ahbar bar, biz gürrüň edip duran alymymyz ýehudi. Musulman bolmaka-da, ýanyndaky aýdypdyr, dogry aýdýar diýipdir. Oňam ýoldaşy aýdypdyr, Ýagny näme muňa dogry aýdýar diýýäň, muň manasy näme diýipdir. Indi o kenarda gürrüň edip durlar. Onda ol alym adam gürrüň berýär, ol musulman diýipdir. Bir topar adamlar gije görýä, garaňkyda, gündiz görmeýä diýip, bize aýdyp otyr diýipdir. Ýahudi alymlar gije kitapda ynanýarlar gözläp diýipdir. Gündizi kafir bolup gezýärler, bize aýdyp otyr diýipdir. Men ýubsiru bil-leýl we la ýubsiru bin-nahar. Gije görýärler diýipdir, gündiz görenaklar diýipdir. Gije kitap mutala edenlerinde Töwratda Muhammet pygamber aleýhissalatu wessalamyň zatlaryny görýärler diýipdir. Gündizde bilmänşik bolup kör ýanak bolup gezýärler. Musulman bolmaýarlar. Bize aýdyp otyr diýipdir. Buň zereň alym diýenler. Düşünipdir-de Hezreti Alyň kefine. Ýagny siziň içiňizde bir alymlar bar, bilmänşik bolup bu gündizlerde musulman bolsun diýdigi-de Hezreti Aly zereňlik, balagat, fasahat, çuňňurlyk bilen ol çuňňur adamlara nesihat berip duranmyşdyk-da. Emma bir topar adamlar bar, gije-de görmeýär, gündiz-de görmeýär diýip aýtýar diýipdir. Oň manasy-da, olar diýipdir, öňki kitaplara-da ynanak, Kurany Kerime-de ynanak, kafir diýipdir. Olar kör diýipdir, gije-de görmeýär, gündiz-de görmeýär, hiç olar diýipdir. Kabul Ahbar diýen ýaňky alym adam şe. Oň bu gürrüň näme diýip kitada aýdylyp dur. Şu alym adam şu dinde gaýym şu çuňňur adamdan Öňki ummatlardan bir rowaýatlar bar. Meselen, şu şu mahal aýdyljak gürrüňden, meselen, hezreti atamyz Adam we Heweneden. Oňam ulemaýy yslam şu Kabul Ahbardan bir gürrüň gelse, başga ulemalardan eşitmesele, o gürrüňe gaýym durmaýarlar. Çünki Kabul Ahbar öňki ýahudylaryň kitaplaryny görenini aýdandyr diýýärler. Baýyňky özüniň hormaty bar, özüniň kefiniň-de hormaty bar, oňam ýöne üstünden geçýärler. O men munda bir teberrik bendäni bir wagt ady eşdilse özi beýik adam, fakat Ka'bul Ahbardan rowaýat bolsa ehtiýat edilýär. O muny aýdýanym ýene-de bi bende hezreti atamyz Adam we enemiz Hewene jüftlenenden soň şolaň ikisini hormatlap jennet behişde girilişini we perişdeler bi är-heleýiň üstünden zat seçişinden kepleýär. Nesar seçilýär zat. Perişdeler bulaň üstüne zat seçip Hormatlap, atamyz Adam menen enemiz Hewenäni jennete saldylar diýip bir gürrüňler aýdýar. Ony başga taryhy kitaplarda görmänsek, fakat şol bendäň özüniň hormatyna adyny we gowy we beýik insandygyny aýtdyk we gürrüňine girip ýörmäýli. Atamyz ýöne şuny aýdaýyn, Hezreti Ka'bul Ahbar aýdýar, Atamyz Hezreti Adam we enemiz Hewene jüftlenenden soň hormat bilen perişdeler ony Ýa Adam uskun ente we zawjukal jenneh Kurany Kerimde bar. Eý Adam, zenanaň bilen gir jennete diýýär. Emma bir mesele galdy. Şu meseläni hyzmatyňyza ýetireýin. Ýaňy bir gürrüň geçdi. Hewenäň mähri näme boldy? Din öwretmek boldy. Bu mesele näjele bolýar? Hewenemiziň mähri din öwretmek boldy. Diňläýliň. Galen Nebiýül Mustafa sallallahu taala aleýhi we sellem, La mehre aqalla min aşarati derahim we hâzâ mezhebul imam Ebi Hanife razyýallahu taala anh. Bir wagt Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ýanyna bir zenana gelipdir. Oňam ol zenana oturypdyr we sahabalaryň biridiki heýwere fakyrmyşdyk aýdypdyr, şo zenanany ýa Resulallah maňa jüftlaga diýipdir. Bir mübärek hadysyň bir gysgaja manasyny hyzmatyňyza ýetirýän. Oňam Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýaňky adama aýdypdyr, indi ýaňky adam Resulullah aleýhissalatu wessalamdan isledi şo zenanany men maňa jüftlaga diýip. Görünip duran ýagdaýdan bir eýesiz bir fakyr zenanymyş. Oňa Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Hel ma'ake şeý? Kale la wallahi ýa Resulallah. Onda puluň malyň barmy diýipdir. Onda Allah bilen ant bolsun zat malym ýok diýipdir. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Izheb ila ahlike fanzur hel tejidu şeýe. Bir öýüňe bar diýipdir. Öýüňden bir zat tapýaňmy diýipdir. Bir düşek, bir zat şu zenana beripdir jüftlener ýaly. Gidipdir, gelipdir, ýa Resulallah zat tapmadym diýipdir. Ohm ol ýaňky adam mübärek hadysyň ahyrragyny aýdyn, oturypdyr, uzak oturypdyr. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, "Mä ma'ake minel Kur'an." Sen adam diýipdir, o zenana-da oty, erkek adam-da oty. Sen adam diýipdir, Kur'an-y Kerimden nä mukdar bilýäň diýipdir. Kale surete keza we keza addedeha. Onda palan süre, palan süre, palan süre, palan süreleri bilýän ýa Resulallah diýipdir. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, Tekrauhunne an zahri kalbik, ýatdan bilýäňmi şolary diýipdir. Bilýän diýipdir. Kale sallallahu aleyhi we sellem, Izheb, fekad zewwejtukeha bima ma'ake minel Kur'anil kerim. Şu bilýän Kur'anyň hormatyna şuny saňa jüftleýän diýipdir. We fi rawaýati sahihi Muslim, Feallimha minel Kur'an. Şuňa Kur'any Kerim öwret aga, seniň mähriň şuny etdim diýipdir. Indi, fykh Hanafyda, biziň mezhebimizde, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam-da şy zenanany şul adama jüftläpdir, Kuran öwret diýip. Emma soňra Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bir gün aýdypdyr, Ýedi mysgal kümüşden bäri mähr bolmaz diýipdir. La mähre akalla min aşarati darahim. Ýedi mysgal kümüşden bäri, on dirhem diýýär araplar. Ýedi mysgal kümüşden bäri mähir bolmaýar. Bärisi hökmän, hamana, sen şuňa Kurany Kerim öwretseň bolýar diýseň-de, gapdalynda hiý bolmasa, bärisi ýedi mysgal kümüş goýulmaly. Ýedi mysgal kümüş, ýa şoň muadeli, şoň beraberi, şonuň ýanak puly, ýa jynsy, ýa bir zady-da, hökmän kümüşiň özi diýdigi däl ki. La mähre akalla min aşarati darahim. Ýedi mysgal kümüşden bäri on dirhem ýedi mysgal kümüş. Ýedi mysgal kümüşden bäri mähir bolmaýar diýipdir. Oňam ol ýaňky adamy, ýaňky zenanany Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam jüftledi, pygamberimizden soňram bir adam beýdip bilmeýär. Zalike lizzarurat wal fakr fi awwalil islam. Fykh Hanafide aýdýar, Ymam Agzamyň şägirtleri, ol diýýär, deslap yslamyň äwwelinde garypçylyk kändi, pygamberimiz şuny şoňa jüftledi, Kurany Kerim öwretseň bolar diýip. Indi muň netijesi fykh hanafide biziň mezhebimizde şuny sen şuňa din öwretseň bolýa diýseň fakat şo gürrüň bolsa o mähirlige ýaramaýa. Ol gapdalyndan hiý bolmasa bärsi ýedi mysgal kümüşde bolmalyda bir de bir din meselesi boldy.